Birleşen Ştatlaryň Johns Hopkins Üniversitetiniň professory amal ykdysadyýet boýunça bilermen Steve Hanke özüniň Twitter hasabyna türkmen manadynyň hümmetine sin berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň bankomatlaryna ýetinat ýetmezçiliginiň dowam edýändigini habar berýär. Professor Hanke'nin hasaplamalarına göre Türkmenistanyň milli pul birligi valyutanyň ýurtda dören gara bazaryny ABŞ dollaryna garşy 85% töweregini hümmetini ýitirdi. Ýöne Merkezi Bank muňa garamazdan ABC dollarynyň resmi alys-çalyş bahasyny 3,5 manatlygyna saklap gelýär. Ykdysadçy özüniň sosial media hasabyny beýan eden sinini Merkezi Bankyň netijeligine şüpheli çemeleşdi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ABC dollarynyň alys-çalyş bahasy 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygyna galdy. Ýöne gara bazarda manat ABC dollaryna garşy 85% hümmetini ýitirdi diýip Hanke aýtdy. Ykdysadçy munyň bilen baglylykda Türkmen prezidentine kinaýaly ähengde mähirli sözlerini beýan etdi. Gutlu bolsun Prezident Berdimuhammedow Türkmenistana ýyllyk inflasiýa 35% ýetdi diýip professor aýtdy. Steve Hanke'nin Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň işi boýunça bir teklifi bar. Merkezi Bankynyň işini wagtlaýyn togtatmagyň wagty geldi diýip ol aýtdy. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň bankomatlaryna ýetinat ýetmezçiliginiň dowam edýändigini habar berýär. Bankomatlaryň öňünde uly nowatlar bar. Ýöne pul ýok. Bank işgärleri pul getirip bankomatlara salýar. Halk desine diýen ýaly nawat pullary alýar. Soňra giden mähelle ýeneden nowata garaşýar diýip 8-nji ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtyň ençeme bankomatlarynyň öňünde gaýtalanýan nowatlar barada habar berdi. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylygy başdan geçirip gelýär. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň alys-çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat töweregine saklap gelýär.